Dostlar ertiriňiz haýyrly hemmäňize gowy ýagdaýlaryňyz. Bu gün Wepa agamyzy Polşa ugratmaga barýas. Aeroporta bu gün özümiz äkidýäs, bu gün anarda özümiz alýas. Hemme zady wideoda görkezeris bu gün bolşy ýaly. Wideo garaşyň dostlar. Dostlar ine aeroporta geldik. Şöyle wideosyny görkezeýin. Ýewropa geçerin widosy Wepa. Wepa sag bol. Sag bol. Ilki bilen Takamyza köp köp sag bolsun aýdasym gelýär. Maňada bu gün Ýewropa döwletine gitmek nesip etdi. Kimde kim Ýewropa döwletine gitmek isleýän bolsa, hem Amerika gitmek isleýän bolsa Takama wiza ýüz tutup bilerler. Ýagny Takama wizaň ähli işgärlerine köp köp sag bolsun aýdýan. Oraz aga, Muhammet aga hemmäňize uly uly sag bolsun aýdýan. Salamyň adyndan. Ýagny kimde kim gitmek isleýän bolsa Takama wiza arkaýyn ýüz tutup bilerler. Dostlar Amerikada gitmek isleýän bolsaňyz Takima wiza ýazyp bilersiňiz.